Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, familiýamdan e, biriniň zenanasy ysrar edýär. Şähriň içinden hä çarh sürmäni. Her näçe aýdanymyz bilen dogry däl diýenimiz bilen haram diýenimiz bilen ol aýdýar haram däl. Şunuň barasynda aýdypdyrlar. Eziz musulman doganlar, Ine, çarh sürme ýa her bir wesile, onuň öz asly, esasy, heleý erkege hiç bir muşkili ýok. Emma zenanalara nisbeten başga bir mesail derekli ine dogry däl diýilýä-de, mekruh diýilýä. Meselem, imkany teberrüji bar. He bihijap bolmak, rekap gurup dursa, meselem, çarhyň üstünde, ýa bir erkekleriň enzarynda, görkünde belli bolup bir heleý jamada urf däl, namutaryf zat bellenip dursa, ýagny Pygamber aleýhissalam aýdýar, Ittaku mewazi'at tohem, töhmet jaýdan gaçyň, hawa, meselem, Rahimallahu imran jebbel gybete an nefsi, Merdimden gybat kesen adama Allah rahmet etsin. Ýagny biz eger şo ýola minsek şaýat gybatymyz edilsin. Meselem ýa bir jawanlaryň tarapyndan bir azar ezýet bir zat bolsun. Şunuň ýaly kazaýalar derekli ynha muňa mekruh diýilýär. Emma bir halwat ýerde bolsa öz adamysy bilen ynha ikisi bir teprihe çykanda bir meýdanda hiç kim görmeýän ýerde onuň bir muşkili şerisi ýok.